Adam zat ilki bilen becermeli gülkü bilen ne halipa piyhtağın. Yetip gelen 2026. Täze ýylyny öz adamdan şeýlekem şuun kun saçyradan iki zany şägirt ägirt amanın agadan toparını adına mutlayaz. Adam näçe köp birde sonsuda hiç açam garramad. Tili garratmadığı için bedine dörüdür. Doğru aýdýan Alaslan. Ýaşy reklamasyny getirdi. Alaslan senariýasy getirdi. Bilen keşin ýerine getirdik. Gül ýaly gülküler bolar. Täze ýylyň gutly bolsun. 2026. ýyl. Super kola ýaly. Super ýyllardan biri bolsun. Assalamu alaikum Gahrman arka dağımıdır. Arka dağlı Gahrman Ferdar'ın sayesinde bagtly yurtda yaşayan bagtyar adamlar. Esedi yetip gelen 2026. Täze ýylyňyz bilen öz adamdan şeýlekem yurdumyzyň meşhur önümi Nesil Kofiýanyň agda bir toparynyň adından tüýsürekden gutlaýas. Goý, täze ýyllar, iker doğan günüňiz toýdan, iker täheriniz bolsa Nesil Kofiýadan başlantyn. Toylarına toylaşsın. Onda näme? Elimizde nesil kofiýamyz. Alias yaş nesillerimizin zekiine tomaşa edýäs. Oy, nesil kofiýasam özüniň datly tagam bilen nesillen nesle lezzet bersin. Ey, maňa serada. Men ýakynan tanaýarly bilýändir. Murat Moğlan tanışmagy sonra ýagşy 30 yaşayanca ya 28 yaşayanca tort ilk gördüm deyip yok ilk göremok. Yönü son kuva tort iyen şu agri exportun ununun füyücülük tort netirdik paloyalı diye. Kâ vakt bir dadilem olsa kâ vakt koyasın gele yönü yesin gele. Arada men bir kafaya yürüytü şol unun mantı ettirdim sizinle paylaştım. Şu vakt şol mantı edil Holland'ın golları yali çap-çaptan gidip dur diye. Olar forward'dan görýärdiler. Mantygynyň diýilşi bolmaýandy. Görüp otursalar undan eken. Nagra eksportdan peýdalanýarlar. Şoň üçin size de dost maslahady hamirden edilýän tagamlarga agro eksportdan barlan. Soň tefgirde kän sag bolsun ýalarsyna. Açaňyzy hemişe bizim uğurlarymyzyň ömrüne bezesin. Täze ýylyňyz gutly bolsun, bereketli bolsun. Şun keçi oğlum sonra kaka erkek deyip kim aydılıydı? Benim aytdım erkek deyip maşkalan iydiriyen, giydiriyen, saklayan, korayan, maşkalan, dayanyan adamsını erkek değil diysem ulca olup yerinden turup urra diye. Benim neyim oldu diysem benim oğlum diyeceğim ya erkek olacaktı yani. Yine. Aracım orada yüzünüzde yılgısı dönürdük. Ubid ediyen täze ýylyňyz gutly bolsun. Gelecek yıl sağlık bolsun ilkiden. O günümüz geçsin gülküden. Bagtly yok diýdir senkiden. Bu ýyl bolsun. Şu ýyl ýaly. Hatta öňküden. Super kola bilen super ýyllaryň birini ýaşaň. Täze ýyl, täze ötüşleri etapyn bagt getirtin. Täze işine gutly bolsun. Evet abi. Ama inni mutlalyň ardynlar täze iş bilen. Biz Türkmen maşyda. Assalamu alaikum Armanda. Şu ýerde gyzyl ýaly ağamma. Assalamu alaikum. Ne? Yaxşı söňüp. Ine gaty köp adamsy ağamy gaty gowlukdy. Gyzyl ýaly adam ýok meni tanalýanlar. Asylyny merdan gyzylçy diýip tanalýar. Usat, juwelier, zerger. Ine öz altın dükkanıma altın hazine. Melodi diýilerim ştaý. Beýlikni okutmadım. Ne diýip bolsa? Dayhan malaryň içinde. Aşawatda 997-nji dükkan jygylykda, günde Gorbazarda. Gelam. Şul oglan merdan gyzyl adam kärçil üçin goýulan atdy 9-10 klas wagty dostlaryň hyzmatyny algan. Soňra mene wagt ýyllar ýetçe ustat derger bolýar, gyzyl işlerini juwelier bolýar. Soňra mene gyzyl satyp başlaýar, şondan merdan gyzyl çy bolup gitýär. Gydylçy. Ağam diýip bolsa Aşgabatda döwletine gatnaşdy. Türkmenistanyň iň amatly gydylçylaryň biri
Ne görýärmi? Yüzünden aňarda 10 garanti beren eken. Ha. 1000% näme diýdi bolýar be? Çünki bulada üstad Kızılçı, kızıl öz becerip daydan sonra Allah polunu. Adaz Yerevan'da da kızıl satyalar şunda masal soruyor, şu kızıllam deyip. Ne şon ýaly öz işini bilýän adam. Berde Yerevan'ın kızıl ba, Dubai'nin kızıllar ba. Türk'ün kızıllar ba, kardinallar kirkili görünüşler ba. Doğru değil mi? Ne olunca 50 iten, bismillah, birinci gerek takınacak iten ba. Belki bazardaki dükkanında da ikinci 50 iten ba, doğru değil mi? Hemme görmüş ba. Näme halkın İslam hareketler ba bizde. Kızılı in gowa kadın alýarlaryň biri özüň, doğru değil mi? Gymmat bagadan alýar. Bu dükkan yeni bir ayrıtılı var. Yani Market şu yerde yaratır. durup görkeziliyor ha. Bundan sonra arka içine girdi. Ayranı ver. Şuladım kızılla işesenini bir öz üyündeki şu öz kızıllan yal diyen duyguyu döredi ya da. Siz internette bir 3 kişi kızıl görseniz ha merdan ağaya merdan nim şunu getirip bolyan diyseniz hiç mesele yok. Merdan kızıl için yeni bir ayrıtını aytıp vereyim. Mesela için kızılına devlenin olsa ya bir becerme orada hiç mesele yok. Ustad derger. Onun da şerri. Şu özünün sevda etmeden, şu özünü becertmeden yani altını satacak bolyan olsan şunu oturup dost maslahatından berip bile. Şu en kımmatlı bir näme? Wagt, şol wagty ayırıp yine şonu ýal goýady. Altın alýanda kartoşkalan akta giden arabın da doğru değil mi? Ondan alanda bir yürüyüm suğlucu olmak için garantiyeler bolsa o. Anam diýen. Şoň üçin şula adamım anamın hakiki ýugurlan oglanna. Ma aňyrsyn tanaýatdy. Şoň üçin am işine üstünlük. Jany sag bolsun. Adyňa merdan kızılçy adam käçiliňem merdan kızılla. Görjüň bolsun. Ne diýip bolajagylykda dükkanada aylanar. Ne diýip bolsun. Men näme diýen? Работаем diýen. Türkmen şäheriniň raýatlary we mehmanlary bir altyn işlerine merdan agany maslahat berýär. Ne serleyen yerimiz. Ha, bir wada näçe hal serp bolýar? Bir wada 200 net bolýar. 1000 kvadrat hal serp bolýar. 1000 kvadrat metr. Ana, kiçike goňşumy halyny öz halymy oturup şeýip ýuýadykdara oňçy mara sepsen dinç güni tar o halyny ýuýaňa bir tarapdan öz elini ýa-ki tirseklerini atlanyp ýuýadykda. Käseler. Alqaýdywan berýärmi? Alwan maýdyat ertiwen berýär. Şäher çoğda dastavkamız besplatny. Baka op ýuwak besplatny. Yok, dastavkamız besplatny. Şäherçi. Ha, ýöri sorsana bile diýjek bolum. Awa, gaty amatly ýa öz bir söz diýdi. Şu iň amatlysynyň biri biz diýdi. Arasda Türkmen el hallary, şoň üstüne bir zat dökülen bolsa, ýa bir zat renki bulaşan bolsa, şoňa täsir edip bolam. Edip bolýar, onam edip bolýar. Adamlar şu hil hally bir zat halyňyzy nitinizi ütkötmedik bolsa şu halyny aýyrmaly. Bular renk ütkeni bolsa düýdüp bilýärler. Bu da tutular ýuýa. Tutular ýuýa, hajjollar ýuýa. Adam bäherler hapadat diýmem mümkin. Hakikaten hapaşy ýuwmalla öýde. Ha. Hapada getip ýuýan arasy bolýar. Arasy. Ştaý halyn sırkyp 90% guratyp berýär şu halyn. Ýa serleyen yer bar. Awa. Şundan çykdy adam şoňa salýar. Akşam salýan ýerden açany gusur bolýar. Tehnikan öýde odan nälekin? Ýöne edýän işe odan ha. İşe odan ona söz ýok. Dowam edýär. Bir halyn ýuýan ýermi? Ha. Ana halyn çotgaýla. Näme ulanýan ferişleriň goklaryny ulanýan? Türkünki. Türkün hava şampunları. Onu ýytam bolýarmy? İzem hükman bol. İzlerci zaten bir daha koşýar. Onun hallarına ştaýla şey edip ýuwulýar. Ondan soňra ýa-ki guradyan makinamyza dykýar. O makina salýar. Onun aha. ýene bir soru. Kış bilen tomutsa wagt ütkäbilýärmi? Kışyň güni Tapar diyor. Kış bolsun, tomuz bolsun, şo bir wagtda taýym üç günde. Şo 3 gün. bäri ýem aýakap seçmeli. Ha. Ýa bu ýuwulan hallar şular. Hawa. Ýuwulan hallar. Ondan ýa-ki gurad, ýani guradýar. Asya soňam ertesini guraya taýynjap golýan şeýle ýazýar ýuwulan hallardanam filsofat edýär. Ýserýär, ölçegini alýar. Ondan müşterileri uğradýar. Men şo girdim ha, satlyk hallardyr öýtdim. Ady hil halam bolsa, diňe bir hallal, tutularyňyzy, ýa-ni diwan kreslolaryňyzy, matraslaryňyzy çelin ýup berler. Edil täze alnan ýaly diýär. Hil diýilen at keypine derler. Her kim öz adyna iyi boljak bolum, ne can çekýär, ana şonu da iş yerine
düşýär. Düşýär. Orada mı? Ha o ýagşy. İçine uğruna olsun. Ha bol taňar ýagşy. Canın sağ olsun. Halimi Sağ ol. ýup berýär. Habarlaşmak üçin. Habarlaşmak üçin 61 07 00 Emem şäher arabeli 32 79 70. habarlaşan adamlar. 2 ýyllyk haly. Sizin haliniz täbece yani. Работаем. Работай. Şu wagta çelik kän zadyma hawat etdim. Olaryň içinde meni gen aldyrarlar ama ýöne şu işi görüp men şu wagt näme üçin gen alanma? Gen alýan. Şu mebeli altynar ilkinji 10 gününde adam eliniň nähili gyzyl güllüğüne, adamyň nähili kämilligine göz ýetirersiňiz. Rahatlyk diýmek, özüňe goýan hormatyň diýmek, tapawutlanmak diýmek. Manyň bir jogaby Royal Bronze. Tanyş bolun, bu mebelin atasy. O pahalılık hemmede hatta goğurlu. Ine, şu haridamı, sizin berin pulunuza in o pahalı atların bir diyebilecek. Sizin özünüzden sonra neslin nesleçillik hayvatı bilen, güzellik bilen, hili bilen hizmet eder. Royal Bronze dukanına şu ovadan mebelin, ine, şu görüyen ehli yerleriniz hakiki bronzadan. Özüm 30 götürüm ardalaşık var. Bir taraplamadın şanlı 30 yıllık toy münasibetli. Nesip etsin. Royal Bronze mebel dünyasında hilin atasıymış. Royal Bronze demek tapawutlanmak demek.